Olay, sen o. Men maşinada gidersen. Senem o kolu edip alla orada oyansın la. Aha, bize geldi diyor, durun kullanım ma geldi. Bir mindim. Bana üye var ver bir yerine, öyde pul tutarlar. Şimdi bu moda karışmam mı? Ay, o ağız karışsak bollar. Alo, aleyküm. Ve aleykümselam. Bize var yazın da yakın olmalı. 38. kvartira ayırtı ver. Ha, bollu valla. Yor, hayal. Uy, o ata lift işten o. Dur cigim yekeceğim. İlaretto. Düş cigim. Koy indakinem. Lift işten o kadar. Yarım saatten, bir saatten becerler mi? Ne saatte de çıkıp durma ne mi? Oya, Ne moda kuma edecek mi? ayo, atı. Lift özüm ya çalışıyor türlü ne el çıkarsın ha. Sen bulan ala detme bulan işo. 18. tasım o farp çıkyalar bular. Bol. Doğdam korpam. Yo, ziyan yo. Bizim işimiz oldu, habırlar. Orla ata 9. tası çıkmalı o ne yapıyorsun ayo. Bizim 2 sancaklı ustaydı o ya. Onun liftleri 1 saatten yarım işe özüm kaldırır. Son boşan baklaşkan 1 saatten gelip alıp gidiyorum böyle mi? Böyle acım. Gel pulunu ver ona. Ne adamı kuva adamı. Üle yana pul veriyorlar işletirler ko. Ömür son yana sen çağırdan. Ne mi tavır tanı kafeden okurasın angafırlar. Adır pulunu vereyim bir cemint. Bunu ver maşin. Atam. Doğru düşün o hemmemden bir adam o. Adamçılık etmeli olur abi. Türkmençilik etmeli olur. O neyme deyip oturuyorsun ha? Horucu olun. Onun men öngdastaş. Polisen şunu yazıda bilyen ha. İçili yakın o. Kalır. Dokunca da sen neydi kalırsın ha? Adamçılık etmeli o. Bir küçücük zattanım soğap geliyor ha. O dünyada kim bile şul oğlunu men kömek ettim deyip yalkanmam mümkün o dayınlarına. Adam nemeden yalkanacağını hiç kim bilen o. Atam men sana bir şeyle misal getirip durayım. Adam diyirken diye, in bay adam diye. Pullu bay değil, öğü bay. Ölüyen avra giriyen sen çıkıp Kur'an okuyacak bol, çıkıp namaz okuyacak bol, ya birine kömek edecek bol, sen edip bilen okuyam, kömek edecek bol, irine kaydedecek bol ya diye şu ölen adam, onu kaydedip bilen ok diyor. Ya namazda mı okuyup bilen ok diyor. Diyirken, birine kömek edecek bolmalı. Son edip bolno, in garip adam, ölü adam diye. In bay adam, yaşap gören adam. Hem zat edip boluyor. Hudaycan bana onu dilep boluyor. Ölün adam dilep bilen. O garip adam oluyor diyor. Atam. Sadece edin alıngan. Pulhan tamam olup durmalı. O Tanrı yalkasınsa onun uluğa to umur hiç bahası yok o Tanrı yalkasınsa. O. Ha, sağa mı? Görüyor musun beni? Oo geliver. Paryanla. Yine gördüm. Uy. Oo. Ne Hekim. Ata kovmuyordu. Esselamu aleyküm. Aleykümselam. Sen maydos? Oğlum ne? Hova, tuğlama. Bağımına seni. Ba. Sağın sağ mı? Oo, da şükür. Görüşmedim de bar yarmira olan mı ha? Oo. Yitik gittin ay be. Nomuruma mit götüpsün ha? Oo. Ay şul ata. Dostum uytkese nomuruma mit götmeli olayana kendine. Ata. Düşünmedin mi? Yok, düşünmedi azat yok. Ütköde yani iş var, güç var. Köprek canıyla elime. Tuğlama ne miymelli ne bilen ha? Ayga soğumet kabul tuğlama. İn dost. Yiyecek vaatından bilen ne? İşimizden mit göttük. Hani hatlar. Çağlar öğrenşeydi tuğlama. İran'dan yani kendi. Qatığı koy, hakiki meske şakeli. Mene hayran aldım. Tuğlama şahın kutlu olsun. Eşitlik ayıkmasana. Oğlanlarla iş yattı anam. Zayin tədirledi, maşin tədirledi. Her yerden görüşük kolyan o yanza gitti diyorlar. Ay bol ya, işin ileri. Artistçilik ne diye? Oy Xudoga şükür. Ay oğlanlar artist yıldız oldu da ha. Yok la yıldız oldu deyip şovur boluşumuz da yerden yıldızda özümüz artist. Üniversiteler reklam eder. Ne onun merti olmalı yağda yok la. Şeyle mi? Oo. Onunla şunu olmanın belli edecek oldun korsa.
Nomer bella oturma atı. Son ben ayda çalışıp oturuyorum ne? Söyleme. Bu nomer bella oturma. Ay böyle. Borho muğan tölöwüni çağalar edenler online ettiler öýden kartdan. Tamam. Ýöne atyp bir zada gynanýan ýaman. Näme gynany? Kiçilik dostun bolýar. Hemme zadyň ananyp bir döwüm çörek bilip görüň, gatnaşyp görüň. Hatta gerek bolsa öýdäki oňumuňa düşürdiýän nossunlaý dost. Düşünýänsiňa? Şolar degerdigimiz adamyň ýanyna eden etmedik zadyň ýöne gurulap oturan ekenlerler. Bor oglana hiçlay gyzyň ýanyna gurulap oturan ekenler. Ýoksa wara garyplygam çağalykdan bile görülenipler. Ýokary gidip barýanlar gynanyp başgalaryň ýykjak boluşyp durlar da. Dost bam gaýdyp pikirlenýär. Ýöne az eken. Wagt şol gurrungydan degerdigimiz adamlaryň pulu toransaň mara näme etjegini bilmäli. Dastavşyk bolup galaýan eken şol adam. Habarlaşar. Ense onuň ponu çymda. Hemme pulny şolaň oturmaňa çykyr. Anan men saýadam bilda elem degen o. Ay şon ýany ense bilýänlere bilseň bolda. Oğlum, allım gel oğlum. Ay gidip polum öýden men tizren oturşam. Ne bu asnat bara aýygyny nöwdürde günne bir ýerini nöwdürýär ol. Ay ýa no son çağıra. Düş ya götürmen min ýene seni. Dur. Bapşa da bar ýöre seni sen. Ay bolýa onu men işlemden olaýyn täze seýflamam gelýär. Bolýa. Kaka götürecekmi? Ne aýygyny men nöwdüm no sen. Özüň gal. Ba? Oo, açık bersi. Açık. Hem yesin bile diyor. Karpı. Oho, ovuçluk mu? Aslaylayanlar dersin ha. Sana dönüyor. Oo, kızılın alayır. Sana gerek bolma. Hem mi kadılar? Ha, bismillah. Selam başla. Kovmu? Tövdalar näle? Hava qovu güllale. Otoçkun almyredy. Otoçkoda qatı qovu güllale. Bolýa welaýatlara ýetişýänmi? Uy Erkinjana näme? Muňa näme bolmady diýip sora. Özüň oňorunaga. 5-nji klat 7-nji ýerde döwdürýär otan. Ha, formy olsun. Ýok, men gowan görünýär mene şuda. Oğlum senden hem özüň oňorunaga beýil ýanyk bol. Şu wara ýene bir ýerde 9-dan soň da daşar çykdyň. Gün boğuluyum sen. Kaka bileşliğini de mağa. Özüm oynağa çıkan yollar. Urrama. Yine orada telefon elin adamı orayın. Olayına böyle evlenmelen ne var? Düşündün mü? Manglayına veren sen. Telefon oynan ol. Ne de? O bannisadan o da açılmadı o bıçağı. O Halit yağda daydın ay. Kaydımam şu telefon ellemesin. Bana da bir kof yaken. Doğmanı geçen şu yaşta ölür. Haydi o men nerinci dettirip bara. Ulu olsa neyem olacak? Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Gel hava. Tanımadım lan. Nereden çıktı? Bak, men siz tanıyan ağam. Yani siz men tanıyan nelsiniz? Biz sizin klientiniz ağam. Tanıdı ondan skitka soracak kolyam. Düşünmedim. Neyem edecek kolyam? Bolsana çap. Bak ağam. Koşulmalım da olin. Oğlunuz mu ağam? Oğlum. Bak ne edip aytsamam bile makbulin. Yankıca diyen sözünüz kova değil ağam. Oğlunuz o.
Öz çağırma, öz bilerine näme diýmeli, näme goýmaly. Şunun iyisini etde ýöresene sen. Sowda etmen elinden. Olin ağam, gurrunam şonnu da. Wagt men şol çağajygyň dyrnagyna daragam. Ýedilen märi. Ağamjan, ulugurlumy, Hudaýdan daş düşmü? Şükür etmeni her ýagdaýda da sebäp badyr. Sen ýaly garayan çağaňy biz ýitip bilemdik ağam. 7 ýyl berdi, perzendimiz ýok. Elimiz uzadan ýerimiz etdi ağam. Onda şükür edýär. Janymyz sag, başymyz dip. Hudaýa şükür. 7 ýyldan bolmasa 12 ýyldan bolar ağam. Bir ýyl çağa alat diýse, ýüregim gıym bolar ağam. Bağışlardyň öňe goşulmalym däl bolýar. Wagt şu çağa ýetip bilemdik da ağam. Bilem Allah Taala bize beren sinadyr ağamjan. Ýöne şu çağajaňa hiç açan zat diými? Bağışlagam bir. Durdu. Dogry aýdýan. Bu harfy dünýede başagy bolup näme işläp ýöründüm bilemem. Şo özümde ýaş bolan çykyp gadyplar, bularym gelejegi bar. Özümde şunu ýaşap dur, bulara da söwüp, gyýgyryp, işte wadan ýerlen bulardan çykaraýan. Tersine şulardan owdatdam, şular bilen guzaklaşyp, her baramda kakazan ip öňümden çykýarlar özlerim. Gello. Oğluna kirin bir gumur yamar edip, kofyozun başında kabinette oturur ha. Men oğlum alıp gelaýyn. Okman, alıp gel. Ay, Oh, ýankylatlar gownun alaýman, kakaň oýun edip diýenler, oh. Bala öyle kaka bu da men götüraydı. ay, o da yine otursa öyle. Uman uğrunu versen sowda da, ondan o meka balar. Hudaýa şükür. Gowy. Kaka ben tırnak çekecek. Paran? Biron kömekleşip. Deňme öýde galtynda. Yok kabul değil abi. Hani bola oğlum. Ay, düş. Senden turnik çeken olmam. Paraya da yama çekilmedin. Yok vay sen uloluğun olmadık vay. Görmerden. Bundan rahat başaran olmaz. Yok başara. Oğlum ne betip oturtma öyle çağın del yallah. Koy oğlum koy. Bir saat dolu ol isteyenler. Senden kalırım olmaz. Bir direkten zaten dövürdün. Bana çıkmayacak vurur. Senden 10 oran olmaz oğlum. 10 oracak oradan bir saat dolu kalırırdın da. Etýän dogry mu, näme dogry mu? Özüň bilýäň da öz ol. Doğru edýän, biz boýl seyfin diller dostum. Owo, 2 magazin madyr. Biri Abiznoýda Gyrat binada. Beýleki Mirede bazar. Ýugun semre öňe wagt durandyr. Sowda etmek üçin açdyga. Halka hyzmat diýip açdyga. Kaka. Assalamu alaykum kaka. Oğlum neyle? Ağır mı? Bar bol kaka. İşler o mu? Hudaýa şükür gowy. Hay. Hudaýa şükür kaka gowy. Ýöne sen kiçikän ýadyňa düşýärmi? Ha. Başarmarsyň diýýärdiň. Men başardym kaka. Sen kiçirek magazynyň mady. Meňinni uly magazynym bar. Özüm 2 sany. Iň merkez şol goňşy oglanyň ýanynda, goňşy çağlanyňda başarmarsyň diýip men kemsizýärdim.
turnuva yapışıptım, ýadyňdamy kaka? Tabii. Sen başarmarsyň diýdiň. Hey oğul. Men illen işime başarmarsyň diýdim kaka. Men başardım. Görýärmi? Men başardım kaka. Oğul. Men sana başka pikirlen diýipdim. Ha sen welin oňa başgasy düşünýär. Dinle. Gör. Çağa gynyň aýdym, ýa-da öz oglum däl ýa-da bolar diýip ýapdyrmalar. Bilýän men bilýärsin şey ýetip bilmersin matematik sever ya. Düşünýärmi? Senden gallanma bir derek men zaptym döwürdüň. Etýäniň dogrymy, näme dogrymy, özüm bilýärmi, öz oglum. Hani uğrarsın nesip bu oyunla neticesine. Inni düşündün mü oğul? Anne beri gel. Dinle. Haysa kaka öz oğlunu yanlış yolu salıverir. Yine, benim kakam bana şu yolu salıverdi. Şimdi bek yadımda sakla. Ulur olsun iş hoş yapmaz, yaşlıkta köymeyen yerde deyiptirler. Berekellah oğul. Tüy tamana ödedim. Bağışla meni kaka. Berekellah oğul.